eken, bir ýok eken. Gadym zamanda gurbaga bilen garynja dost bolupdyrlar. Ýöne olar biri-biri bilen az görüşýän eken. Sebäbi garynja ýaz diýmän, tomus diýmän iýmit ýygnap, gyşa taýýarlyk görýän eken. Gurbaga bolsa iki pasylam işlemän, tans edip, aýdym aýdyp geçirýän eken. Ohow, garynja dost! Näme beýdip yssyda gara der bolup ýörsüň? Göreňokmy? Gyşa taýýarlanýan. Bä, gyşa entek wagt kän-ä. Gurbaga şu wagta çenli işlemän haçan işlejekkä? Haýran galaýmaly. Birden gyş düşüp, gar ýagyş ýagyp başlaýar. Howa mazaly sowaýar. Hemme janly-jandar hinine girip, gözden ýitýär. Gurbaga bolsa, iýmitsiz, jaýsyz näme etjegini bilmän, garynjaň gapysyny kakýar. Salam, garynja dost. Gaýrat edip, meni şu gyşdan halas et. Howa gaty sowuk. Gurbaga dost, tomusda näme işlediň? Aý, sen sorama. Hiç zat etmändirin. Ýaltalygyň gurbany boldum. Gyş üçin hiç zat ýygnamadym. Tans etdim, aýdym aýtdym. Wagtymy boş geçirdim. Dost, işlemedik dişlemez diýen nakyly eşidipmidiň? Wah, men öz ýalňyşyma düşünýän. Indiki gyşa hökman öňünden taýýarlyk görerin. Ýeri bolýa-da. Şu ýyl saňa kömek edeli. Ýöne indiki ýyl biliňi berk guşagyn. Hökman, hökman.